Gelme. İzlemez halini. Borlay oğlum, borlay. Ne? Geçenden korkkandır ettim. Al iyi ay. İyi. Kaka, Oğlum. senin men okan mektepte okudun mu? Owo, ýöne men okak turanyna 20 ýyl boldy oğlum. Kaka molim ama bu da diýdiler. Näme diýdi? 20 yıl bundan öň sen altı boy okak gitdi diýdi. Şo senmi? Tur götür. İzlemez o. Ay balya bar bakanaňam etsene, etsene. Etsene korkkandyr etdim maňa. Kaka. Kaka. Masih ngacan beray. Näme etjek? Ay masih duracak. Sen köçeden ýörap bilýärmi? Owa. Sen welde bir sür bilýärmi? Owa. Ben sen git elki yürümäne oğlum. Kaka men seni izlemez o. Baray. Ýüregi üstüňden etsene korkkanmam. Näme diýip aýtjak? Birinci bakta bir gyýda nomeryny berdiň, şonu aýtsa. Ne oğlum? Ne açar? Şunu alayım oğlum. Bar oğlum bar. Yugoş gülen ögrünü verme. O tigir pigir sırp gel. Öğren közap görme. İlk maşını öğren başlama. Bar oğlum. Geçen işte. Aytma oğlum. Mama oğlum. Bar oğlum bar. Bar oğlum. Kaka. Oğlum. Hele ole. Ayıp kız patela oğlum. Diye kim var la kamda.